Gowşuthan. Gowşuthan 1823-nji ýylda belli türkmen serkerdesi Öwüldürdi Batyryň maşgalasyna dünýä iner. Öwüldürdi Batyryň 5 ogly bolup, olaň iň ulusy Gowşut, iň kiçigi Hojagul handyr. Gowşuthanyň prezidentleri Baba han, Bayramaly han, Nowat han, Hüzrep han, Hally han, Sary han, Düdü gyýy. Hojagul hanyň ogullary Pena, Ural Muhammed Arsyn, ata, Penanyň ogullary Aşyr, Durdy, Ağa. Gowşuthanyň uly Baba handan Täshan, Sapar, Bayramalyň Eýýub, onunam Annamrat, Durdumrat, Nurumrat, Hüzrep handan Behram, Enwer, Anna Durdy, Nowat handan Dost Mehmet, onunam Han Nurdy, onunam ata, Hally handan Ata han, onun Nepes Bayry, Oraz ýöňe. Gowşutyň uly Baba han soň-soňlar polkovnik şeýini alypdyr. Umman Gowşuthanyň nebereleri häzir ahalla marady, Türkmenistanyň beýleki ýerlerinde ýaşap ýörler. Gowşuthanlaryň tiresi teke towtamış, beg gökçü, ýary gökçü, somolok sürü. Gowşuthan tegerekden ak ýüzlü, ortadan ýokarrak boýry eginlik, dolmuş gugurly. Goýun gözli, giň maňlyly, gaşdygyrak, hüňk başy iri, ören akylly paýgasly, demir bedenli, ýolbars ýürekli, towşan tüýlü, tirpehim, her bap hem çykymly adam bolupdyr. 18-nji asyryň başlaryna ahal arkazynyň sargolarynyň mal garalarynyň köpelmegi, öýerleriň ýetmezligi, ýyllaryň gurok gelmegi ýaly sebäplere görä, teke türkmenläriniň bir bölegi kemkemden kaky depden süýşýär. O yerlerde İran'ı tarançlardan soluştular yararlı rahatlık bulmardı. Olar häzir bu Gowşut obasynyň 25 kilometrine goly demir gazyny göçüp barýarlar. O yerde 5 topara bölünüşip 5 tany gala, Hengam, Akçy, Garajy, Garahan, Torly, Gumbala ýaly galalar salýarlar. Olara 5 gala ýa-da 5 gala zaman dip at berýärler. Galalaryň 5-tine de bir ýerden su çekýärler. Beş galadak tekelerin üstüne İranlı Almançylar her içinde solup, olaryň suwlaryny kesip durupdyrlar. Olara ýynjylyk bermändirler. Ahally aksaqqallaryň öket gudararyň maslahaty bilen Hojam Şükür 1823-nji 25-nji ýyllarda olary 5 galadan saragsy göçürýär. Ilki tire gala terdary bolan Gowşut, soňra Hojam Şüküriň baş terdary bolýar. 1853-nji ýylda bolsa Hojam Şüküriň ýerine Gowşut hany götürilýär. Gowşuthan İranyň howpunyň güýçlenmegi sebäpli saragsy gala salyp başlaýar. Emma Hojam Şükür ýaşuly gala salynmagyna garşy bolýar. Göçür ýer almandyň. Gowşutdan gonuň wekillerini öýkelep, tezen aýagyna 3 buruş diýen ýere gidýär. Soňra ol hiwa baryp hany ýagdaýar. Öňkü 4-5 gidekki soňundan armanyny Mädemin han artarap goşun çekip saragsy gaýdýar. Gaýtmadyň öň tirasyna könrügünüşde medresede sapak berip ýören Gurbannazar molla ogly Agyşany çagyryp, oňa saragy tekelerini gyrjakdygyny aýdanyna Agyşan hiç bir häkim öz raýatynyň üstüne goşun çekýän nädir? Ola siziň ata babalaryňyz bilenem sünni guranyňyz üçin raýatlyk saklap, garawymyň goraýjylary galkany bolupdyrlar. Sizi garşydaky uly düşmanlarymyz bolan İran şahlaryny gora saklapdyrlar. Hini demişeýdi. Sizi päliňizden el götürün. Eger günäkärler bar bolsa olary jezalandyryň, temmi beriň ýöne öz raýat, ýyl halkyň üstüne goşun çekip jezalandyrmaň. Bu gabahat bolar. Bet päliňizden el çekin diýe. Agyşany özüniň sypaýlary bilen maslahatlaşyp 3 kelek töwülle edip, garawymdan tezen aýagyndan getirdişi. Onuň öz döwrüniň iň uly ilm ustadydygy hemde öýsle öňçe könrügünüşde galymy harýerinde. Medrese sapak berýänligi, arym-arym öýdüriň onuň sapak alyp durýanlygy ýadyna düşdi. Gahar gazabyna bäs gelip bilmedik kan, ýok tagsyr. Eger Hazreti Pelwan babam menden bolsa, ve pärdinden el çekmenýär. Emma Agyşan sowukkanlyk bilen han, Pelwan babaň ama bolsa badyr görün, hasasyny tyrkylladyp,
sepegini şarkılladıp hafim şyhyma onun galmasa gerek. Beýlek ýatan tümmeklerimizem halamaz. Şaw ýatan gerçeklerim, ýugulýalarim. Ataňyzy unutma görüň diýip. Gadymy 360 ýugulýa we burkut baby gonumçylygyny nazarına ilýär. Gadap etkerine urunmaýady men. Alamasary goý halamasynlar. Şolaň barsam, gadalamamam. Kermenede Sultan Baba adyny alyp ulu ziyaretkana öwürlen Hasym tekede. Olar Hasym şyhy şeýle direkenler. Diýe boyun ulu baba ýugulýasyna de sizden diýenne. Aýşan ellerini daldaladyp Han goý. Munyň Hudaýdan daş düşmekdir diýe. Emma gahar gazap akyl gözüni kör eden hanyň sesi öňküden beter batlanyp, "Hawa, ahu nişan. Barsa sizden. Hudaýym sizden bolsun" diýende, Aýşan onuň soňky sözlerini eşitmejek bolup, ellerini gulaklaryna ýetirip, kıblasyny bakýady. "İnşallah barsy bizdendir" diýip, sena sanap başlaýar. Öz ustady Muwallim bilen tersleşen han tizden goşun jemleýär. Azyk suwluklaryny kerwende ýükläp, Sarag tarapyna urmak surunny. Ýagny bir aý wagt geçen soň, ýene de köre görüşden Aýşany çagyryp oňa "Taghyr bir gelýän şäki, gyýwa tagtynyň köşküniň ýanyna bolun" diýip tapşyrýar. Ol gadaply garaýş bilen "Han, henidim bola ýaman pärniýetingizden gaýdyň. Gara ýeriň özüňde de salýan dawatyny unutmaň. Onsuzum biziň ömrümde öýle ikinniň aýrylyk ýargysy. Biýüne benneleriň şirin zanyny azyl okunyň almagyna sebäpkär bolmaň" diýer. Emma işi ahmyrdan dogry gedemhan, bir gelýän şäksi şu köşkde bolun diýer. Aýşan "İnşallah siz geleningizde bizim bolarys" diýer. 65-66 ýaşlaryndaky Aýşanyň o ýerden gaýdyp, bütün garawymdaky halklara, mary tejen, ahal ýaşullaryny, musulmanlar, Hudaý bizdendir. Biýliňizi bir kuşa görüň diýip, hanyň maksadyny düşündirmegi, agyzy birlik ünlemegi, bu hanyň çeýnejik çöpüniň adaryny hakda wagt geçirmegi, Nurberdi hana, Gowuşt hana we beýleki gala hanlaryna habar bermegi netijesinde Saragysda söwüşe bir taýýarlyk görülýär. Şunlukda ähli sargularyň, ahal we Saragys tekeleriniň güýçlerini jemlemeklerini, düşmana garşy aksam taýýarlyk görmekde Gurbannazar Molla ogly Aýşanyň Ak Memmet hyzmatylydyr. Mädemin hanyň goşuny bir aý töwre ýürep, Mara Murgawyň kenaryna baryp düşýär. Han ýerli ilaty, eger şu giýje Gurbagaryň ýekizede gurruldydy, 7 ýaşdan 70 ýaş şenni erkek göbek gulluňa gyrjak diýer. Ozra düşün, halk şahar tarapy bosup başlaýar. Emma hanyň atlylary olary goýurmýar. Goşluk günör töwrüne garralar, aýal ewtatlary aglyş başlaýar. Emma garry bir kodatly ýaşuly sargosapyn adamlar hapa bolmaň. Azaldan başga zadyň şäherete adamdady berilendir. Bir alazy bolar diýer. Soňra ol hanyň goşuny şüýün soýulan ýüzlerçe dogorun içegelerini ýygnady diýer. Arassyla diýer. Olary şişirip iki tarapyny dugdurýar. Soň bolda şol içegeleri derýanyň kenarlaryna gamyş gazarlaryň düýüplerinden suwa tarap sallaşdyrýar. Arasyny keseligini de hatarlap goýýarlar. Gözler ikini wagt goýulýar. Garraga adamlar haýda görüň. Indi içegeleri arassylaman şo duruşuna goýuşduruň diýen. Şo giýje suwun akymynyň täsirini düşün, içegelerin hereketlerini gören gurbagalar ýylanyny öýdüp jynklaryny çykarmandyr. Ertir ir turandan han gaharlanyp, "Bulary bir şeytan, hannas, iblis. Azadyl ahyryň. Gurbagalar nädip lal etdirer" diýip gaýgyran. Soňra han ýürüýüşini dowam etdirip, mary bilen tejin arasyndan baryp, Saragyň ekin şygyryna girýär. Ondan soň ol Gowuştanyň galasynyň günne gorragyny aýlanyp Guşluk tarapyna geçýär. Tejen derýasynyň gaýry ýakasyna we Ulu Babanyň düýe boyun ýugulýasynyň gaýry gabadynaky ýagly depäniň üstünde öz ýüpek şadyryny tuğuny gurup goşunlaryň daşyna ýygnap bir gün diň almak bolýar. Hygo hani mara gelenne. Gowuştanyň tögürläşleri kabul edilmän ýyna gaýtardan soň Gowuştan taýýarlyk hasla güýçlendirýär. Ýerne şeýle murda olar Saragysga gelennedi.
Nurberdi hanyň we beýleki sypaýlaryň haýyşy maslahaty dadyny. Goştkan täş terdaryň başdanlygyny 9 adamy töwürläşi berýär. Orada barıp, hanagy, sen bir de garşy uruş etme. Biz häli häzirim siziň raýatyňyz bolup gelýäs. Siz ýarny ýaşaryk sözlere inanmaň. Raýatyňyzdan beýle horlamaň diýip 2-3 tapar hana ara töwürlä diýerler. Emma bulan aýdan diňlemek islemedik han. Eşdim wekiller. Hanyňyza ýaşurlaňyza barynda aýdyn. Ertir ýer bile gün dogan wagtynda men goşunym siziň üstüňize galaňyz solar. Ne tüýsli şäheräňiz boldy gaýretmäňdi görüberiň diýer. Mädeminiň goşuny diýen wagtynda Gowşut hanyň galasynyň guşluk we demirgak taraplarynyň 2 bölüm solýarlar. Emma Gowşut hanyň nökerleri howlukman. Olary gala goly getirip atşy uruşýarlar. Hyýwa goşunlary muny görüp gaýra çekilýärler. Tekeleriň atly hem piyada goşuny şo gün öýleden soň guşluk tarapdan gelen hyýwa goşunyň üstüne şolup galaşly hem tüpeňli uruşa girişýärler. Sonra düşman köp ziyan çekýär. Olaň bir näse ýetir alynýar. Şonlukda hyýwa hanyň goşuny derbi dagyn edilýär. Şol günüň ahyrynda garaşlaş taraplaryň ikisi de öz tuğlarynyň berkitmeleriň töwregini ýygnışýarlar. Emma tekelerin goşunyň bir bölegi hyýwa goşunyň daşynyň aýlanyp şo gize olaryň 40-50 sany ýüklü erkeklerini, kerwenini diýekeşi bilen gorjalap, öz şadyrlygyny alyp gidýärler. Şol gün güýçli ýerli howanyň bolmagy da ýerli goşun üçin amatly bolýar. Çünki düşmanlar tozanyny ýeliňi bilen edilen soluşlaryň haýy tarapdan bilmäge de maýtapmandyr. Ikinji güni daňda anlar. Gowşut hanyň galasynyň töwereginde hyýwanyň piyada goşunlary. Onuň ýerinden bolsa atly goşunlary arkalaşyp durýarlar. Şol wagt Gowşut han Hacı Gaplan Ahmet oglunyň hemde Salar Keyik Nagym oglunyň ýolbaşçylygyndaky atly goşunlaryň bir bölegini düşmanyň piyada goşunynyň arkasyndaky atly goşuna garşy galaşly uruşa gaýdusuzlyk bilen girişmek buýrup berýär. Tekelerin goşuny ýyldyrym ýaly süýnüp düşmanyň üstüne gapyrlykda basýar. Ejizläp ýan berip başlan hyýwa goşuny ganlaryny sarkdyryp tuğlaryna tarap çekilýärler. Olar soluşdan görünmek üçin penalrak ýerde durýarlar. Şol güni gülertanlar. Hyýwa goşunyna ýene de kömekçi goşunlar ýeriň pesli bilen gelip öz goşunlaryny zordan gabugdan çykaryp alyp gidýärler. Şol gün söwüşden soň Mädemin han öz atly goşunlarynyň tekelerinkiden has pesligini we okuyupsuzlygyny göz ýetirýär. Uruş enseme günläp dowam edýär. Ýazyň elken çykaratly ýelligini gaýdusuzlyk bilen alınıp baran söwüş has saýlgyn bolýar. Şonda tekeler çolma uruşa girýärler. Çar tarapdan şol teke ya Allah diýip atly hem piyadalar galas oýnadyp naýda tanyjyp tüpeň atyşyp her hili söwüş hünärlerini ýerlikli oynarlar. Bularyň şeýle gahrymançylykly söwüşden netijesinde hyýwa hanyň goşuny ýeňilip ýeliň uğruna gaçyp başlaýarlar. Olaryň bir näse topar uruşup ýaralaryny taşlap, gollaryny galdyryp durýar. Ensemesi bolsa ýaragyny taşlap çökülüş oturýar. Tekelerin sarasynyň nökerleriniň bir topary hyýwa goşunynyň 3-4 çakyrymdaky tuğuny tarap gaçanlaryň ýerine ýetip çap barşlaryna Mädemin hanyň şadyryny baranlaryny duýman galýarlar. Mädemin han bolsa goşunynyň şeýle ýagdaýda düşenden bir habardy. Ol ýagry kişmişdi parawdan doýup sadrynç küç toýnap humarly başyny galdyrman ýeňşe garaşýardy. Anyň tuğuna baran sarasyny ýigitler şo ýerde orta boýly gara ýagyrak hyýrsyz adama gözleri düşüp derre oňa galyş talyp öldürýärler. Onuň Mädeminini soňra bilip galýarlar. Gowşut Nurberdi handagy bir näse ýaşullar sypaýlar bilen Mädeminiň tuğuna gelip görseler ol öldürilipdir. Onuň öldürilmegine gaty gynanyp hem gaharlaryna gowuşdan. Şu hanyň padşaň düdügini bilmeýän bir topar nadanlar muny kim öldürdi diýip her kiýitlere käý ýapdyr. Tuğun ýanyna şadyrra aýlanyp görseler, on 5-20 tane gözü ýok. Ýagny tagyt ýaşullary şadyrlaryň içinde ýorguny çöklerin astyna gorkularyna girlenip ýatan ekenler. Bir topar emirlerleri bolsa murtlaryna tozga ýaly gözlerini şanak gär edip, howutlaryň halyklaryň aşagyna kellelerini tokup hakylaşyp ýatypdyrlar. Gowşutgan şo ýerde öz nökerleriniň hemde özbek ýaşul bigileriniň häziriň gözünden başlap etmeli işler hakkında
dik durun yerine yaşullarla kıssa garamaslar çağırıyor. Sonra şeyle karara gelin ya. Birinci, şuun Hivo Han'ın koşunu yengildi. Mädemin Han öllü. Saragata getirilen koşunun tülsatları Goşut Han'ın döwletine, hanlygynyň hatabyna geçirilmeli. İkinci, Hiwanyň dağan koşunlaryny ýygnap, ýesir alan koşunlarla birlikde yol şaýlaryny tutup, azyk suwruklaryny üpsün edip Hiwa uratmaly. Üçüncü, iki tarapdan ýören adamlary her tarapyň öýdi tizenti zaýlamalydyr. Dördüncü, ağır hem yeňil ýaraly bolanlary Goşut Hanyň galasyna ýygnap, gutulýan çara etmeli. Olar heretmek üçin tebipler we ýörüte adamlar goýmaly. Oturan soň olar da öz ýugurdyny uratmaly. 5-nji, iki tane mehremi we 10 tane nökeri bilen şaýlaryny tutup, hut şuň mädeminiň meýdany uratmaly. Goýular öz hanyň jesedini hala mara, hala da hywa edip, hala da saragyp babada jaýlasynlar, olaň ýetýärli özlerini. 6-njy, hanyň ýany bilen gelenleriň gitşeklerine de garjaklaryna da ýetýär bermeli. Ondan şu gan döküşikliginiň günäkäriniň hut mädeminiň özlügini mehmanlar wagtsyat arkaly düşündirmeli. 7-nji, ýaşullaryň maslahaty bilen edilen şu tabşyryklary ýerine ýetirmegi hemde bir jaý edilişini barlap durmagy täsgök serdary. Hiwa ýerlerine degişli işler bolsa, Määt Ýakup serdary hemde Mäətsan ýaşula tabşyrmaly. Soňra Hiwaly ýerler hatta maraçenni gaçanlaram gaýtarylyp, ýol şaý tutulup, ulaglara mindirilip uradylýar. Mädemin hanyň garnynyň ýyrtylyny sebäpli, iç goşlaryny aýryp, ýuwup päkelelep akmata dolýarlar. Soňra ola täze palaty söylap, güýçli inleriň üstüne keserini ıksam baglap, şowun giýzary 1855-nji ýylyň 12-nji martyny uradýarlar. Şol uruşda Töre sokuýunyň gyýry, Hanyýly sokuýunyň uýasy Güljemal 18-19 ýaşlaryny, ýaly teke gyýyr gelinleri hem elleri keserli, sınnyly, pysakly uruş edýärler. Güljemalyň garyndaşlary Şebşek Batyr, Köpek Batyr, Gulsar Batyr, Gutly Mergen, Sary Gapan, Hazy Gaplan şol göçdüler. Dagy edermeni körkezdirler. Şol göçde Güljemalyň adamsy anny özüm wepat bolýar. Hiwo hanyň biýigine halkyň üstüne goşun çekip gelmegi öňüm şar tarapdan gasalan tekeler üçin uly ýetkire getirýär. Bir näçe gonumçylyklaryň döremine sebäp bolýar. Nurberdi hanyň başdanlygyny ahallyň gelen mehmanlar heni Saragystan uğramanka, aýyrlaryň Eýran şahynyň goşunlarynyň Göýektepe, ýetagany biýratyn has köp ýer bolan Hurmanda duýdanhy çolup, şaga suwlar eşenni, hatda göwrüli aýallar şen sapyp talap giden rakynlaky habar gelýär. Gaslagar maslahatda Goşut we Nurberdi hanyň belli kül netije gelýär. Goşut hana bir ýerdäki uruşyň getiren nowtanlyklaryny düzeltmek tapşyrdylar. Ahally mehmanlar tiri ýola düşýärler. Ýolda düşmanlar barady. Halka rahatlyk bermek, oğul ýetişdirip olara has sowat öwretmek zerurlygy. Baryp görül zamanlaryndan 8-9 asyrdan bäri ata babalarynyň başyndan geçiren agyr günler bardy söhbetçilary. Goşutdan Hiwa ýerlerini uradan soň ýaşullary we nöker başlaryny çagyryp maslahat edýär. Onna uruşda iki tarapdan hem köp gitgeniň bolanyny. Hiwa hanly bilen teke türkmenleriň arasynda köp wagt bäri Gamys köprüniň bolanyny. Emma mädeminiň hatda öz halkyny we ýaşullaryny hem maslahat salman. Duýdanhy gabahat işe girişip, uly betbaşçylyga sebäpkär bolanyny. Şonlukda neden beýlek? Saragysda oturmagyň gorkulydygy. Çünki Saragysdaky täze garany öýleriniň garaşyna göreşmek maksady bilen sarny hadaplap, Eýran şahydyr hanlarynyň howp salýanyna ýaly meseleleriň üstüne durulýar. Martewreklary mädeminiň ölümine çenni Hiwa hanlygyna garaşly türkmen begligi bolanyny bolsa, eneden beýlek Maryny Hiwa garaşlary aýat hatap etmeliler. Aslymyzam ahally bolan soň, ahal ýurdunyň da ýagdaýy agyr bolan soň, eneden beýlek bir de hanlygyň merkezini we ýerini mara eltmegi ahally ýaşullaryň makullydylar diýip Goşuthan sözüniň ahyryna aýdýar. Şondan soň mara ýerilen 5 wekil Taryklan hany, Sary hanyň kabarýarlar. O ýagdaýy düşündirýärler.
Soňra bolsa öýlerine Mari Murgap derýasynyň bir gapdarynyň berilmegini haýyş edýärler. Saryk garnaşlarynyň hany we ýaşullary maslahatlaşyp, Mari etrafyndan yer bermejekdiklerini gowuştkany ýetirmek aýdýarlar. 1857-nji ýylda. 1858-nji ýylyň başlaryna gowuştkanyň ýerini wekilleri ahala Göktepe gelýärler. Olar Nurberdi hana habarlaryny berýärler. Inni Saragsda durarlyk ýok. Eýranyň agzy Saragsda, Sarags hem Eýranyň agzyna. Aslymyzam düýümizem ahal. Ahala barmak şolanmazda ahalyň ýagdaýy öňem ýabygorly gurokçuluk, o suw öri çargolary üçin ýetmeçilik ýagdaýda. Garşyda düşmanlaryň hasty mügjiýän wagty. Iň gowy marasy üçin diýip netije gelipdiňiz. Biziň mara barmagymyzda da saryk garnaşlanmadan ýaşuldy Saryhan garşy. Olar Murgabyň bol ýer suwuna deň şäherlikleri razylyk beren oklar. Hatda uruşmaga da taýynlyklar aýdýarlar. Uruş bolsa da näýäkgan nöküljek. Indi näme etmeli? Gowuştkanyňky bolan maslahatyň netijesini hat hem dil sür aýdýarlar. Nurberdihan aksakkallar maslahatlaşanyň soňra. Eger Sarags Eýrandan bulaşyk ýagdaýda bolsa, derre bolar apynyň zäherli ulylan agzynyň aýrylmaly mara barmaly. Saryk garnaşlarym razy bolarlar. Bar diýerli kaka başraklary uruşmokçy bolaýsalardy, sargo uruşun ederdiňiz. Taýak gamsulanardyňyz. Inşallah soňy diýerler. Garnaş aradyr. Birek tanarlar. Biz häzir göýekliň ýomut garnaşlarynyň üstüne Zafarly hanyň başdanlygyny Eýranyň leşkerler gelýär diýen habar görä. Gassaly kömek uramokçy. Emma saryk garnaşlarynyň akylda sapaýry kändir. Olar Eýran şahynyň öz dikmesi Bayramaly hanyň üstünden saryklar gadymy mekanyndan pendi Şeyhi Cüneydi häzirki guşku tehrarlaryndan zor bilen gasalyp mara getirlenini bilýändirler. Gelenimizden soňra bararys. Hemmesi oňun sözler diýip Nurberdihan o kelleri ýola salýar. Şondan soňra Saragsy tekeler kim-kimden tüýüşip bir aýdan giýjek alman mara barýarlar. Gargaladak söwüşden ýeňişlik aýdan Nurberdihan öz wekilleri bilen mara Saryhanynka, soňra Gowuştkanyňka baryp, kakabaşlaryň saknaşyklaryny ýatyryp, Marynyň küllü türkmeni ortak ýurtdugyny, Hybu hanyň raýatynyň akylaryňa minni Gowuştkana diýişdigini, ata baba ganyşyr garnaşlardygyny düşündirip, öz ara para aşylygy gadanýarlar. Soňra saryk garnaşlaryň bir näçe ýol öteni, bir näçe orada pende, Şeyhi Cüneydi guşka gidýär. Bir näçe bolsa marda galýar. Saryk ýaşullarynyň maslahatyny alman, halkyny da sara salman, Saryhan zoňtorlyk edip Eýran şahy Nasreddine ard edip burun ýagdaýdy. Öňem bir sarap nireden urup ýarzygyny peýläp ýören Nasreddin gargalada ýeňilip gaýdan goşunyň ahmaryny çykarmak üçin mara şolmagy aksam taýýarlanıp başlaýar. Eýran şahynyň agyr ýaraglandyrylan goşunlary Hemze Mürdäniň serkerdeligine 1861-nji ýylda Murgap derýasynyň ileri ýakasyna Niyazmet Portugalada düşüp, Gowuştkan bilen söwüş etjekdiklerini habar berýärler. Ýöňden habarly Gowuştkan söwüş aksam taýýarlanypdy. Ertesi türkmen ýigitleri gündowmaka eserdeňlik bilen Eýran goşuny tarap ugrap, Murgap derýasynyň ilerisine geçip, uzun ýaka düzülip, nizam tertip bilen taýýar durýarlar. Gowuştkan Eýranlara bir näçe tögülläçi berdi. Olar uruşa başlajakdyklaryny habar berýärler. Eýran goşuny tarapyndan bir serdar gyýyryp, "Orta batyr peýalwanyňyzdan çykaryň. Elki bilen goý peýalwanlar güýçli ýanyşdyrlar" diýe. Eýran goşuny tarapyndan bir peýalwan garatyny minip orta çykyp durýardy. "Mübaris, bura gel. Başyň kelip aparar men" diýip gyýyrýar. Gowuştkan "Hani gitler? Şo peýalwanyň garşyna kim çykjak" diýe. "Biz kırtyp Gurban Meňdiniň ogly Şevşek batyr doratyn türüp ýoňa çykýar. Gowuştkan onuň atynyň çekini çekki. Atyny ýaragyny tyýnlap, "Bar, işiňi hakyn bolsun" diýip pata berip urdy. Atyny ýüzüň haldyryp barşyna Şevşek batyr ýüzüniň uğruna gylyzyny saratyny gören saryp, onuň gylyzyny gaçyrýar hem atynyň badyna ol batyr dartyp, atynyň öňüne kesip atyp ýyzyny dolanýar.
at salıp gelişine onun boyun damarlarından soň eliniň güýçli penjesi bilen tutup, sag yumrugy bilen bolsa, gulun türresine urup dolanyp gelýär. Hasan nökerler, "Ey perwan gul, saňa näme boldy?" diýip soranlaryna o gözüni aşarak yumruk edip, "Bilmerem walla. Men bura gelip megerem men ýyllarym urup bura getirenler. Kuwaty çokdy, aman zamanymy bermedi" diýär. Soňra bolardan ikinji batyr ortaga çykyp bilmendi. İki tarapdanam agar goşun bir-biriniň üstüne sorup, uly gan döküşli uruş başlanýar. Töweş bir näçe gün dowam edip, ahyr soňy duşman eziglep arka berip gasyp başlaýar. Nurberdi hanyň ýany bilen ahally terkerdeleriň goşunlarynyň ýetişmegi netijesinde batwalyjylar gaty arzyranlyga düşüp aman dilýär. Tekeler duşmanyň berkitmede ýatan goşunlaryny, çetrekde ýatan goşunlaryny ýetir alýarlar. Olar hemden mürdäniň goşunynyň gelip ornaşan ýeriniň daşyna aýlanyp, arkalaryndan hüjüm edip arzyranlyga salýarlar. Goştanyň atryady Eýran goşunynyň ýerinden gelýän ýüklerini, tülfatlaryny sarak bilen arartdy bolýar. Gize dangdanlar su almaga baran duşman nökerlerini, suň boyunna gamış tokoýlaryň arasynda bukuda ýatan teke ýigitler duýdansy tutup, suwa çümdürip, suň işine kidýärler. Eýran goşunynyň toplarynyň atalyşy bilen öwrenişinden soň, türkmen jigitleri ondan morkmandylar. Şeýlelikde söwüşiň ahyrky güni adatdagydan aýrylgan bolýar. Porfiyap boyunna gadaply söwüşler netijesinde duşmanlar ýeňilip dagap başlaýar. Yaralaryny taşlap çökdüşip oturýarlar. Käbirleri azan aýdyp durýarlar. Gasyp dargan goşunyň içinde ölmän ýerine gaýdyp barmaklap sanaýmyl bolýar. Aslynda Horasanyň Maşad, Hany we Eýran şahy öz ýeňilme derejede taýýarlap uradan goşunyň maskara bolup ýeňilendiğini ýeşdenlerine başlaryny aýlap, önanmajagyny bilmän akyl huş saşyp, "Ne boldy? Jernige arzaňlar" diýip başyny iki baka ýaýkap durýar. Bu uruşda Gurban Meňli ugly Şebşek batyr ýaly ençimede wepat bolýar. Şol uruş bolan ýere soň-soňlar porsiyap, maslyklan portaşyp ýatmagy sebäpli diýilýär. Mari ahal hanlyklarynyň birleşen güýjünden ýeňilen şagoşuny Niyazmet Portugaladan gasyp gaýdan soň wepat bolanlaryň ýaz sorup ençe muňy sadaky berdiler. Ayet töwerek bolýar. 1861-62 ýyllaryň tepkidinde Oğuştan uly maslahat geçirýär. Ol il behfidin arap edilmeli işler barada gurrunu jemläp durka. Nurberdi hanım ýaşullardyr serdarlar bilen mehmançylyk gelýär. Mehmanlaryň hormatyna 3 günläp toý tutýarlar. Mehmanlar bir näçe günläp berde bolýarlar. Saryk salyr ýaşullaryny çagyrýarlar. Olar bilen ata baba garnaşdyklaryny ýatlaşýarlar. Oğuştan mehmanlara gaýtmanka, öz wekillerini we nökerlerini çagyryp maslahat geçirýär. Şonda ol 3 meseleni ortaga atýar. Ahal ýurdy. Ahal hanlygy teke türkmenläriniň ýataat hanlygy bolmaly. Şoňa görä Mar hanlygy we Marhany ahal hanlygyny we hanyna garaşly han urtdurmalydyr. Ikinji, Nurberdi hany teke türkmenläriniň hanyny müwessa edip, onu hanlar han etmeli. Üçüncü, ýokardakylaryň uğurdaşlykda Nurberdi hanyň awreýini tutup, ona awreýli ýeriň maşgarasyny alyp bermeli. Marda da bir öýünde keltmeli. Yer suw mülk berip, öz isleýän ýerine oturtmaly. Nurberdi han ahalla ýa-da marda bolanydy, öz öýünden örse hemme tarapdan gelişiklige laýyk bolar. Ýaşullar gowuşdanyň tekliplerini makulýarlar. Ýöne awreýli ýeriň maşgarasyny tapmagy onuň ýöňünden ýalar. Şondan soň gowuşdan Mardak gazar urşunyna wepat bolan Şebşek batyryň garyndaşy, töre sokuýunyň gyýy, Hangilli sokuýunyň ýöňü Güljemali Nurberdi alyp berýär. Nikalap 3 günläp uly toý edýärler. Soňra gowuşdan bir wagt ýöňünden ýökelep Saragystan giden hozum şükür getirtmek üçin bir näçe ýaşullar we ýökeşleri kerwany uradyp, töwerler bilen ony mara göçürüp getirýär. Ony ýene-de özüniň iň ýakyn maslahaty edinip, onun işlegi boyunca öz obasy wekil barada oturýar. Gowuşdan aksakallarla maslahatlaşyp,
Eýranga uwan şäklerine çenini dağap ýören salar we saryk garnaşlarynyň gadymy mekanlary bolan saragysy we penli ýurtlaryna ýygnanmagy gazanýar. 1865-nji ýyl töwerekleri Marinyň gülläp öten döwür gadaplantydy. Daşky duşmanlaryň howpunyň güýçlenen wagtydy. 1868-nji ýylda Buhara emiriniň üstüne Urus paşahynyň goşuny şoýsy taýýarlanýar. Oğuşthan Buhara emiriniň özüni kömege çagyrýanlygy barada habary Kasp tarapyndan gelýän Urus basbarjylaryna garşy taýýarlanyp ýören hanlar hany Nurberdi ýollaýady. Özü Buharadan gelen wekiller bilen agyr goşun çekip kömege urýar. Emma olar fronty ýetmänke, Zerbulok beýikligindäki töweşde Buharanyň goşuny ýeňilip Urus generaly Kaufman bilen ýaraşyk baglaşanyň sebäpli Goşutanyň goşuny uruşda ýendirýär. Soňra Goşutan Goranyş galanyň guruluşyny hasy güýçlendirýär we 1874-nji ýyllarda tamamlaýar. Saragystan mara göçülip barlaryna 1858-nji ýyl Geday sypatyna giren Alyhan atly rus ofiseri işalasy peýda bolýar. Yerli halk ona Ali Mülhüt diýip at berýär. Ol haramdada gyş wagtlary şilim sazlyk edip, Tomsuna gara meşikde suw satyp geden. Bir ýerde 15 ýyla golay bolup, Nurberdidir Goşuthan nagynyň gizlin maslahatlaryny, harby sirlerini, maksat planlaryny bilýär we aram-aram ýitirim bolýar. Öz baýarlaryna habar berip durýar. Ol kezzap ahyr soň ynamy girip gala aralaşýar. Adam ötkärlik etdiler. Şonlukda erbet derman därli üpsün edilen Mülhüt, şo ýerlap ýörüşini amatly pursat tapyp, hanyň petekli aýakgabynyň içine we peteginiň aşagyna iýzik etelini döredýän dermany gaýym dökýär. Ondan ýakyn günlerde Goşuthanyň aýagyndan ýara dömp durdylan şum habar ýaýrap başlaýar. Emma Ali Mülhüt görün, eýem zam ziyat ýitirim bolýar. Ol pürsiyanyň yaramaz niýetliligini diňe şondan bilip galýarlar. Şondan Goşuthanyň aýagyndan dören iýzik eteli ýaýrap bolýar. Han aýagynyň şapylmagyny soraýar. Emma bir teklip wagtyna bitirilmärden ketel ýokaryk ýüregi çen ýaýrýar. Şonlukda 1878-nji ýylda Türkmeniň Abreli Serkerde hany Goşuthan 56 ýaşlaryna Rus işgalçylar tarapyndan agulanyp öldürilýär. Ol Marinyň guruyna Hoca Abdulla gonumçylygyna jaýlanýar. Goşuthan ölen soň onuň ornuny tutan münasip adam bolmandy. Daşky düşmanlaryň hileli täsirleri netijesinde bulaşykluk, oňşuklyk güýçlenýär. Täsgök serdar öz sıçma tiresi bilen mäne çäçe. Ozam şükürem mara aýagyna tezine göçýär. Goşuthanyň ölümi külli türkmen üçin agyr we ul ýetdi bolan bolsa, düşmanlar üçin ören amatly utuş bolýar. Şondan türkmen halky udokkillerin dowamyna köp sanly muşokkotlary, zulüm sistemleri döz gelmeli boldy. Ýöne ýöňüm gelenden soňum gelsin diýilýär. Ata babalarymyň erkin ýaşamagy arzulan türkmenleriň asyrlar boýy ýüreklerini besläp gelen öz başda garaşdy berkirar döwlet töredildi. Goý biziň Türkmenistan döwletimiz demirgalyk ýyllary kimin parlap ebedi dowam etsin. Uluklara şöglelaşdyn. Goşuthany degişli ýokarky maglumatlaryň aglabasy merhum kassasy Tuğhan Merdi Anny Gurban oglunyň 1898-nji 1983-nji ýyllar tökötünden Türkmenistan Ylymlar Akademiýasynyň gol ýazmalary fondundan alındy.